Ne ağam yolun dar bolýarmy? Oğlanlar, siz kaç yanlıştınız şu an bilýäňiz mi? Ne ýalňyşdyň, ne gözüň körmü? Siz kime degmelliňiz bilmediňiz. Kim sen? Gurura seyretmeň oğlanlar. Men çempion, ödüm dünya çempionu. Sporda gatnaýan. Ağam salam. Ağam bağışla. Bağışla. Sıylamaz diýipdirler. Bol. Sağ olun oğlanlar. İndikile yanlışman, bolýarmy? Bolýa. Davay oğlanlar. Uy ağam. Bizden sen ýar bir dünya çempionu olasymyz gelýärdi. Ağam haýsy sporda gatnaýan? Men mi? Awa. Kuştu.